Berjek pullarını hemmesini alıp qaytqan bolýarmy? Bir manadan kim bolaýmasyn? Kim bollugy aýlygyndan keser bolýarmy? Özüm bu işte dost dogan gyzyk gyllarlar. Bolýar. Alo. Welcome. Neýle adama ýüregi düşäýdimmi? İlk salamlaşaýyl da. Assalamu alaykum. Bol aýt salçak. Bir maslahat bady, bir görüşdäki keme bolmazdy. Bol öýüň ýanyna gele 5 minutdan wagtyň bar. Yetişmeseňem ödüňden gör. Bolanmaly näme? Kömek edilen onlar ýatdan çykyp durýar. Ay böyle öz bilen deň bolmaý. Gelmesen gelmeýänler geçden ay. Derya. Ey. Olma ýaşymy? Şunça wagtdan bir adam garaşdyrlarmy? Bilýäňa öň kıyagda bolup uçup gelýär. Bolýan näme sata? Näme? Şuurlar ýetirinip bilemek. İş bilen geldim, ýanyňa alay diýjekdim. Näme o? Yer barmy sen ýanyma alar ýalaklay? Menem näme bolluk kadro öýtdim bir pullara işler teklip etjek bolýansyň öýtdim bolan. Bara men ýöredim. Iň bolmany dost öýe bir taşlaýda. Wagt çäkli hoglukma jo men o. Maşinem nesip etsin. Dost sen täze maşina öýtdi.